En'am suresi. En'am suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 165 ayatdan ibaratdır. Sürenin adi 126 ve 144. ayatların arasında 6 gedek agdalyan, düye, sığır, koyun ve geçi ýaly öýdeçi mallar manetini aňladýan En'am sözünden gelip çykýar. Sürede imanyň esaslary, ananç ygtykat, wahy, peýgamberlik, ölümden soň direlmek we edilen amallara göre siýlag ýa-da jeda berilmek ýaly meseleler barada aýdylyp geçilýär. Rahman we Rahim bolan Allahynyň ady bilen. Ähli hamdy senalar, asmanlary we ýeri ýaradan, garankylygy we aýdynlygy bar eden Allah mahsusdur. Munça alamatlarından soň kapyrlar, heniden butlary özleriniň perwerdigary bilen deň tutýarlar. Sizi palçykdan yaradan, soň ajaly ýadgyt eden oldur. Kıyamet günü için bellenlen wagt onun yanındadır. Soň siz diýeljekdiňiz hakda henidem şüphe edýärsiňiz. Ol asmanlarda da, ýerde de ibadata laýyk Allah'dır. Ol siziň giýilýäniňizi de, äşkär edýäniňizi de bilýändir. Ol siziň haýyrdan we şerden gadanýan zatlaryňyzy da bilýändir. Olar özleriniň perwerdigarynyň ayatlaryndan bir ayat gelse, ondan hükmän ýüzegürýärler. Bes olar özlerine hak gelende onu yalan hasaplap ýaňsyladylar. Emma tiz wagtda olara ýaňsylan zatlarynyň habarlary geler. Olar biziň özlerinden öň ýer ýüzünde size bermedik mümkinçiliklerimizi beren, asmandan olara bol edip ýağış iýberen, derýalary öýleriniň aşagyndan aktyryp goýan ençe nesiller ýok edendigimizi görmedilermi? Biz soň olary günäleri sebäpli helak etdik ve olaryň ýylynyň başga nesil yaratdyk. Ey Muhammed, eger biz sana kagada ýazylan bir kitap indersedik, olar hem onu elleri bilen tutup görsediler, şonda da kapyrlar bu äşkär jadygoýlukdan başga zat däl diýerdiler. Olar kapyrlar oňa Muhammede bir perişte indirilmeli, iýberilmeli dälmidi diýdiler. Eger biz bir perişte inderen iýberen bolsadyk, olar hem inkar etselerdi, elbette boljak iş bolardy. Olary helak ederdik. Soň olara möhlet hem berilmezdi. Eger biz peýgamber edip bir periştani iýbersedik, hökmän onu adam görnüşinde iýbererdik. Olary özlerine düşen şüphelerine ýene de düşürerdik. Kasam bolsun, senden öňkü geçen peýgamberler hem ýaňsalandylar. Şonuň üçin hem ýaňsalanýan ol zatlary azap, olardan ýaňsalanýanlaryň özlerini gurşap aldy. Ey Muhammed, sen olara siz yer ýüzüne aýlanyň. Soň peýgamberleri ýaran çataplanlaryň soňunyň nähili bolandygyna bir seredin diýip aýt. Aýt, asmanlardaky we ýerdäki zatlar kiminki? Soň hem elbetde Allahynyňkydyr diýip. Ol bendelerine rahmet etmegi öz barlygyna ýazdy, wezipe edinli. Kasam bolsun, ol size amala aşjagyna şek şüphe bolmadyk kıyamet gününde bir ýere jemlär. Özlerini ziýana sokanlar ine, olar ananmazlar. Gijede ve günnüde yerleşen ähli zat onun kudur. Ol ähli zady eşitýändir, bilýändir. Sen olara men asmanlary we ýeri ýokdan bar eden, ähli canly zada iýdirýän, rızkal berýän, emma özü iýdirilmeýän Allahdan özgäni dost tutun ýarmy diýip aýt. Soň ýene maňa Allah boyun bolýanlaryň ilkinçisi bolmagym emredildi we hergiz Allah şärik goşýanlardan bolma diýildi diýip aýt. Ey Muhammed, sen olara men perwerdigarıma asi bolsam, uly günüň kıyamatyň azabyndan gorkýarym diýip aýt. Kim ol günde ondan azapdan sowulsa, bes Allahyň rahim edendir, o äşkär üstünlükdir. Eger Allah sana bir diýan bela ýetirse, onu özünden başga açyjy, depetjek ýokdur. Eger Allah sana bir peýda getirse bilip goýun, onun ähli zady güýji ýetýändir. Ol bendelerine hüküm etmekde ähli ygtyýara we güýje eýedir. Ol hikmet eýesidir. Ähli zatdan habardardyr. Sen olara şaýatlyk taýdan iň üstün zat näme diýip, soň aýt, meniň bilen siziň araňyzda Allah şaýatdyr. Bu Kur'an maňa size we ýetişip bilen hemmelere, ähli insanlara duýdurmagym üçin iýberildi. Siz hakikatdan hem Allah'nın ýany bilen başga hudaýlaryň barlygyna şaýatlyk edýärsiňizmi?
Soň ýene de men muňa hiç ýyly şaýatlyk etmerin di. Soň olara ol ýeketäk Hudaýdyr. Taqiq men seniň şärik goşýan zatlaryňyzdan daşdyryn diýip aýt. Biziň öýlerine kitap berenlerimiz Yahudiler we Nasranylar ony Muhammedi öz ogullaryny tanaşlar ýaly tanaýarlar. Emma özlerine ziyan edenler ine olar ona iman getirmediler. Allah yalan yönkenlerden ya da onun ayetlerini yalan hataplanlardan has zalim kim bolup biler? Taqiq zalimler azapdan halat bolmadylar. Biz ol kıyamet günü olaryň hemmetini bir yere jemläp Allah şärik boşanlara hani boş yere Allah şärik boşan hudaýlaryň nirede diýer. Soň olaryň fitnesi ahyrky netijeleri Perwerdigarymyz Allah kasam bolsun. Biz Allah şärik boşanlardan bolmandyk diýmekden başga zat bolmaz. Seret olar öz diýanlaryna nähil yalan sözlediler. Olaryň Hudaý diýip toplandatlary nähil ýitip gitdi. Olaryň arasynda Kur'an okuyan mahalyň seni dinleýänler hem bar. Biz oňa Kur'ana düşünmediler ýaly olaryň ýüreklerini perdeläp, gulaklaryny agyrlaşdyrdyk, keretdik. Olar eger her türlü alamatlar, mucizalar görseler hem oňa inanmadylar. Hatta olar seniň ýanyňa gelenlerinde seniň bilen jedelleşip bu Kur'an öňküleriň erteklerinden başga zat däldir diýerler. Olar insanlary ondan, Kur'andan soýýarlar, hemde öýleri ondan daşlaşýarlar. Emma olar diňe öýlerini helak edýärler. Ýöne olar bu hakykaty duýmaýarlar. Sen olaryň oduň dowdagyň öňünde durup, käşke biz ýene-de bir gedek dünýä gaýtarylyp getirilsedik, Perwerdigarymyzyň ayatlaryny inkar etmesedik, müminlerden bolsadyk diýenlerini bir görsediň. Ýok, olar muny öňden närgi läpgelen etmişleri äşkar bolansoň, ýüllerine urulansoň aýdýarlar. Eger olar dünýä täzeden gaýtarylyp getirilseler de, hükmän gadagan edilen zatlara, erbetliklere ýene-de dönerdiler. Taqiq olar yalançydyrlar. Olar biziň dünýä ýaşaýşymyzdan başga ýaşaýyş ýokdur. Biz gaýtadan diýreldilmeriz diýdiler. Sen olary öýleriniň Perwerdigarynyň öňünde duran wagtlar bir görsediň. Allah olara bu diýreliş hakykat däl ekenmi diýende olar Perwerdigarymyza kasam bolsun, elbetde bu hakykat eken diýerler. Allah ine indi inkar edeniňiz sebäpli azaby dadyň diýer. Allah gowuşmagy yalan hataplanlar, hakykatdan da uly ziyan çekenlerdir. Kıyamet sagady olaryň üstlerinden duýdansyz inenne olar günah ýüklerini arkalaryna alyp dünýäde hayırlı işler etmekden iyide galandygymyz üçin haýp bize diýerler. Äge bolun, olaryň göterýän zady ýükleri nähil erbetdir. Bu dünýä ýaşaýşy diňe az wagtlyk oýundur we güýmenjedir. Ahiret ýurdu bolsa erbetliklerden saklananlar üçin has haýyrlydyr. Siz heniden pikirlenjek dälmisiňiz? Biz olaryň aýdan zatlaryny seni gynandyrýandygyny elbetde ören gowy bilýäris. Taqiq olar seniň özüňi yalançy hataplamýarlar, emma ol zalimler Allah'ın ayetlerini inkar edýärler. Kasam bolsun, senden öňkü peýgamberler hem yalançy hataplandylar. Olar özlerini bizim kömegimize gelýänçe inkar etmelere ve eziyetlere sabır ettiler. Allah'ın sözlerini ütgödüp biljek hiç kim yoktur. Kasam bolsun, sana öňkü peýgamberleriň käbir habarlary hem geldi. Eger olaryň ýüz öwürmekleri sana agyr degýän bolsa, sen hem sabır edip bilmeseň, onda yerden bir deşik açıp ýa-da asmana baskanja gurup, olara alamat mucize görkezmekçi bolsaň görkez. Eger Allah islesedi, olary dogry ýolda jemlerdi. Bes, sen bisabr bolup, hiç haçan Allah'ın hikmetini bilmeyen nadanlardan bolma. Dine kabul etmek için kulak asanlar bu çakılığa cevap vererler. Ölüler ýaly hiç zat esmeyen kapırları bolsa, Allah soň diýerler, soň olar oňa gaýdyp getirler. Kapırlar oňa Muhammede Perwerdigaryňdan bir mucize indirilse diýdiler. Sen olara taqiq Allah'ın olaryň isleýişleri ýaly mucize indirmäge güýji ýetýändir diýip aýt.
Emma olaryň köpsi mucize inen soň inkar etseler başlaryna geljek belany bilmeýärler. Yer ýüzünde ýörýän her bir jandar, asmanda iki ganatyny kakyp uçýan her bir guş hem edilsiziň ýaly bir ümmetdir, öz dünýälari bardyr. Biz ol kitapda Lawh-y Mahfuzda ýazylmagan galan hiç zat goýmadyk. Soň hemmeler Perwerdigaryň huduryna jemlenirler. Düşündürüş. Lawh-y Mahfuz goralyan tahta manysynda bolup, Allah tarapyndan ähli zatlaryň ýazgydy ýazylan arşdaky mukaddes kitapdyr. Biziň ayatlarymyz yalan hataplananlar tümlük içinde galan kerler we lallardyr. Allah islanyny adaşdyrar, islanyny de dogry ýola salar. Ey Muhammed, sen olara aýt. Hany maňa aýdym, egerde senin Allahyň adaby gelse ýa-da kıyamet saady gelip ýetse, Allahdan özgäni çağırýarsyňyzmy? Eger buutlaryňyzyň size kömek berýändigini aýtmakda dogruçul bolsaňyz, çağırın olary. Yok, tersine, siz buutlara däl de diňe oňa Allah ýalvararsyňyz. Ol hem islese halas bolmak üçin çağıran zadyňyzy belany dep eder ve siz Allah goşan şärikliklerinizi undursyňyz. Kasam bolsun, biz sizden öňkü ümmetlere hem ilçiler iýeripdik. İlçilerimizi inkar edendikleri sebäpli bize ýalwaryp ýakarmaklar üçin olary horluklar, mätäçlik we hassalyk ýaly kynçylyklar bilen jazalandyrdyk. Olar hiç bolmanyna biziň belamyz, adamymyz gelemde ýalbarsadylar. Olar şonu hem etmediler. Sebäbi olaryň ýürekleri gatapdyr. Şeytan hem olaryň edýän erbet işlerini öýlerine gözel diýip görkezdi. Olar öýlerine berilen ögütleri undan soňlar olara iýberen kynçylyklarymyzy aýryp öňlerinde hemme zadyň dowky sapanyň we nymatlaryň kapylaryny açdyk. Olar öýlerine berilen zatlar ol nymatlar bilen şat bolan watlary olar duýdansyz tutdyk. Olar hem ähli haýyrlardan umytlaryny ýitirdiler. Şeýdip zulüm edýän kowmyň iýdi kökü kesildi. Ähli hamdy senalar, älemleriň perwerdigary Allah mahsusdur. Ey Muhammed aýt. Hany aýdyn, eger Allah gulaklaryňyzy ker, gözleriňizi kör edip alsa, ýürekleriňize möhür ursa, Allah'dan başka onu ýene gaýdyp berjek Hudaý kimdir? Seret, biz olara Allah'ın yeketäkligini subut edýän aýatlary nähili beýan edýäris. Soň olar bu aýatlardan ýüze urýarlar. Sen aýt, siz hany aýdyn özüňiz gördüňizmi? Eger Allah'ın adaby size duýdansyz ýa-da açaçan gelse, zalimlerden hiç başga helak bolarmy? Biz peýgamberleri, diňe müminleri cennet bilen boşlaýjylar ve kafirlara azap bilen duýdurjylar edip iýberýäris. Biz kim iman getirip özünü düzetse olara gorkup ýokdur. O olar gamgyn hem bolmalylar. Biziň aýatlarymyzy inkar edenler bolsa, hakka garşy gidip ýoldan çykandykları üçin azaba duçar bolarlar. Sen olara, men size Allah'ın hadinalary meniň ýanymda diýmeýärmi? Men gaýby hem bilmeýärmi? Men size men bir periştedirin hem diýmeýärmi? Men diňe özüme wahy edilene tabin bolýarmyn diýip. Soň ýene de, hey, kör bilen görýän kişi deň bolarmy? Hey, siz pikir etmeýärsiňizmi diýip aýt. Öýler üçin ondan Allah'dan başka hiç bir dost ve şefaatçı bolmadyk. Perwerdigarynyň huduryna jemlenmekden howatir edýänleri, kapyrlykdan we günah işler etmekden saklanmaklary üçin onuň Kur'anyň emirleri bilen gorkuz duýdur. Onuň Allah'ın didaryny, razylygyny isläp, ertir aşam özleriniň Perwerdigaryna ýalwaryp niyat edýänleri ýanyndan gowma. Olaryň hasaplaryndan etmişlerinden sana hiç ýylly jogapkärçilik ýokdur. Senin hasabyňdan eden işlerinden hem olara hiç ýylly jogapkärçilik ýokdur. Bes, olary ýanyndan kowsaň, onda sen özüňe zulüm edenlerden bolarsyň. Şeýdip, biziň aramyzdan Allah'ın nygmat iman berenleri şularmy diýmekler üçin biz olaryň käbirini baýlaryny, käbirleri garipler bilen tinak etdik. Eýsem Allah iman we Kur'an nygmatynyň gadyryny bilip şükür edenleri has gowy bilmeýärmi? Ey Muhammed, biziň aýatlarymyza iman getirenler seniň ýanyňa gelenlerinde olara
size salamatlyk bolsun diýip aýt. Perwerdigäriňiz özüniň barlygyna şu rahmeti ýazdy, wada berdi. Sizden kim bilmedikden bir günah iş etse, ondan soň toba etse, özüni düzetse takyp, ol Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Biz şeýdip günahkarlaryň, kafirlaryň ýoly möminleriňkinden äşkär belli bolsun diýip ayetler dol beýan edýäris. Ey Muhammed aýt, siziň Allahyň ýany bilen başga çağırýan butlaryňyza ibadet etmek üçin maňa gadagan edildi. Soň ýene-de aýt, men siziň ýanymda garyp gatarlary kowmak we butlary ibadet etmek ýaly islekleriňize uymaryn. Ýogsa eger şeýle etsem, men adaşyp dogry ýoly gönükdirilenlerden bolmaryn. Aýt, men Perwerdigarimden gelen äşkär delile dayanýaryn. Siz bolsa ony yalan hatapladyňyz. Siziň howlugyan, isleýän dadyňyz adamyz meniň ýanymda ygtyýarymda däl. Hüküm diňe Allahyň ygtyýaryndadyr. Ol diňe haky dogryny aýdýandyr. Ol hak bilen nähaky aýyl-saýyl edýänleriň iň haýyrlysydyr. Aýt, eger siziň şol howlukmaçlyk bilen isleýän dadyňyz adabyňyz meniň ýanymda ygtyýarymda bolsady, meniň bilen seniň araňyzdaky boljak iş bir ýan bolardy. Siz helak bolardyňyz. Allah zalimlary has gowy bilýändir. Gaýb aleminiň açarlary onuň Allahyň ýanyndadyr. Olary bir özünden başga hiç kim bilmez. Ol uğry ýerdäki we deňizlerdäki ähli zady bilýändir. Ol ýere gaçan her bir ýapragy hem bilýändir. Ol ýeriň tümlüklerinde ýatan bir dänäni, öl bolsun, uğry bolsun tapawudy ýok. Näme bar bolsa, olaryň hemmesini hökmän bilýändir. Olaryň hemmesi lowhy mahfuzda, äşkär kitapda ýazylandyr. Gijelerine janyňyzy alýanam, ukladýanam. Gündüzine näme edýändiňizi bilýänem. Bellenden wagtyňyz ömrüňiziň dolmagy üçin onda gündüz sizi diýreldýänam, oýandyrýanam oldur. Siz ölümden soň diýrelip, oňa dolanyp bararsyňyz, ol siziň eden işleriňizi size doly habar berer. Ol bendelerini hüküm etmekde ähli ygtyýara we güýje eýedir. Ol size amallaryňyzy ýazýan we sizi goraýan perişteleri iýerýär. Eger siziň biriňize ölüm pursaty gelip ýetse, biziň ilçilerimiz, ölüm periştelerimiz onuň ruhuny janyny alarlar. Olar özlerine tawsyrylan wezipede kemçilik goýbermezler. Hiç kimiň ajalyny ýekeje talym hem giýje goýmazlar. Soň kıyamet günü olar ruhlary alınan bendeler hakyky howsarlaryna Allah gaýdyp getirler. Äge bolun, hüküm diňe onunkydyr we ol hasap sorýanlaryň iň çakkanydyr. Ey Muhammed aýt, siz ýolagçylykda ýeriň we deňiziň tümlüklerine, kynçylyklaryna düşüp, eger bizi mundan halas etse, hükmän şükür edenlerden bolarys diýip, onu giýlin we äşkär çağırýan mahalyňyz sizi Allahdan başga kim halas eder? Aýt, sizi ondan we her türlü gaýgy gamdan elbette diňe Allah halas eder. Soň siz ýene-de Allah şärik boşýarsyňyz. Aýt, onuň Allahyň siziň üstüňizden asmandan ýa-da aýaklaryňyň aşagyndan deminden azap iýermäge ýa-da sizi topar edip bir-biriňize diýan ýetirip ediýetleriňizi bir-biriňize dadyrmaga güýji ýetýändir. Şeret, olar düşünsinler diýip biz Allahyň gudratyny görkezýän ayetlerimizi nähilli beýan edýäris. Seniň kowmyň hak bolsa-da onu Kur'any yalan hataplady. Aýt, men size wekil, jogapkar däldirin. Kur'anda beýan edilen her bir habaryň amala aşjak belli bir wagty bardyr. Siz tiz wagtda bular amala aşanna hakykaty bilersiňiz. Sen biziň ayetlerimiz hakda dil ýetirip gümra bolup oturanlary görseň, tä ondan başga gebege irşýän çäler olardan ýüz öwür. Eger şeytan muny saňa unutdursa, ýadyňa düşen badyna ol zalimler topary bilen oturma. Takwa kişilere olaryň, kafirlaryň hasaby edýän zatlar üçin hiç zat jogapkärçilik ýokdur. Ýöne olaryň çekinmekleri üçin musulmanlar olara Allahyň ayetleriniň üstünden gülmeli däldigini ýatlatmandyrlar. Hormat goýmagyň deregine dinlerini oýna we güýmence öwren bu pany dünýä ýaşaýyşyna aldanan kişiler terk et. Her kim eden etmişi günäleri sebäpli özüni helakçylyga salma diýaly, sen diňe onuň Kur'an bilen wagt et. Çünkü ona Allah'dan başka dost da, şefaatçı da yoktur.
Ol özüni azapdan halat etmek üçün her türlü fidye berse de ol fidye ondan kabul edilmez. Olar eden etmişleri sebäpli helakçilige azaba sedewar bolanlardır. Kafir bolandyklar üçin olara dogdukda içer ýaly gaýnar suw we jebir jepaly azap bardyr. Ey Muhammed aýt, bizinni Allah'dan başga bile hiç illi peýda bolmadyk. Ya da diýan hem berip bilmeýän zatlary, putlary çağıralyňmy? Allah bizi dogry ýola gönükdirenden soň şeytanlaryň adaşdyryp, çölde tergeden bolup aýlandyrmak isleýän ýoldaşlaryndan bolsa, biziň ýanymyza gel diýip dogry ýola çağırýan, ankarlan kişiýaly ökçelerimiziň üstüne İslamdan ýydymyda köp hudaýlyga öwürleliňmi? Ýene de aýt, Allah'ın gönükdiren ýoly hakika dogry ýoldur. Bize älemleriň perwerdigaryna boyun bolmak emredildi. Bize namazy berjay edin we ondan Allah'dan gorkun diýip emredildi. Siziň hemmäňiziň soňky jemlenjek ýeriňiz onuň hudurudur. Ol Allah asmanlary we ýeri hak we hikmet bilen yaradandyr. Ol hak sözü bolan bol diýen güni hemme zat peýda bolar. Sura üflenjek günde mülk hükmürawanlyk onunkydyr. Ol gizlin we äşkär ähli zady bilýändir. Ol hikmet eýesidir, ähli zatdan habardardyr. Bir wagtlar Ibrahim atasy Azer'e ýüzlenip, sen käbir bultlary Hudaý hasaplaýarsyňmy? Takyk men seni we senin kowmyňy äşkär adaşmaň içinde görýärin diýipdi. Biz şeýdip Allah anyk inanýanlardan bolmak üçin Ibrahim'a Allah'ın asmanlardaky we ýerdaky melekutyny, hükümdarlygyny görkedendir. Ony Ibrahim'i giýje tümlügi örtende ol bir ýyldyz görüp kowmuna ýüzlenip, siziň pikiriňize görä bu meniň perwerdigarim diýdi. Ol ýyldyz batan soň men batýanlary, üýtgäp durýanlary halamaýaryn diýdi. Ibrahim dowup gelýän aýy görende, siziň pikiriňize görä bu meniň perwerdigarim diýdi. Ol hem batan soň eger perwerdigarim maňa dogry ýol görkezmese, men hem hükman adaşanlardan bolarym diýdi. Soň dowup gelýän güni görende, eger sizden sorasam, bu meniň perwerdigarim, sebäbi bu has ulurak diýdi. Ol hem ýaşan soň, ey kowmum, takyk men siziň Allah şärik goşýan zatlaryňyzdan daşdyryn. Takyk men ýüzümi hanif, hak dinli bolup, asmanlary we ýeri yaradan Allah öwürdim. Men Allah şärik goşýanlardan däldirin diýdi. Kowmy onuň bilen dawalaşmaga başlady. Ol olara, sen meni dogry ýola gönükdiren Allah'ın birligi hakda meniň bilen jedel edýärsiňizmi? Men siziň oňa şärik goşýan zatlaryňyzdan gorkmaýaryn. Perwerdigarim näme islese şol hem bolar. Perwerdigarim ilmi bilen ähli zady gurşap alandyr. Hey pikir etmeýärsiňizmi? Siz Allah'ın özüňize hiç bir delil indirmedik zadyny oňa şärik goşmakdan gorkmaýarkaňyz, men nädip hakikaty bilip durkam, siziň oňa şärik goşýan zatlaryňyzdan gorkaýyn. Eger bilýän bolsaňyz, hany aýdyň, bu iki toparyň haýsy howpsuzlyga azapdan halat bolmaga has laýykdyr diýdi. İman getirip öz imanlaryna hiç illi zulüm, şäriklik gatışdyrmadyklar. Ine olar howpdan aman bolarlar we olar dogry ýoldadyrlar. Ine bular Ibrahim'a kowmuna garşy durmak üçin beren anyk delillerimizdir. Biz islämimiziň derejelerini, mertebesini artdyrýarys. Takyk seniň perwerdigaryň hikmet eýesidir, ähli zady bilýändir. Biz oňa Ibrahim'a Ishak bilen Ýakup perdend edip berdik. Olaryň her haýsyny dogry ýola peýgamberlige gönükdiripdik. Nuhy hem dogry ýola gönükdiripdik. Biz onuň dürýadyndan Dawudy, Süleýmany, Eýýuby, Ýusuby, Musany hem de Haruny hem dogry ýola gönükdiripdik. Biz ýaşy işler edýänleri ine şeýdip diýerler. Zekeriyany, Yahyany, İsany we Ilyasy hem dogry ýola gönükdiripdik. Olaryň hemmesi de salih bendelerdendi. Ismaili, Elyasary, Yunusy we Luty hem dogry ýola gönükdiripdik. Olary öz ýaşan döwürlerine äläm jahana peýgamberlik berip üstün etdik. Olaryň ata-babalaryndan, dürýatlaryndan we doganlaryndan käbirlerini hem töweregennäki imtihanlardan üstün edip saýlap geçdik, hem de dogry ýola gönükdirdik.
Ine bu yol Allah'ın doğru yoludur. Ona bendelerden islerini gönüktürür. Eğer olar Allah şerik koşsadılar, onda oların yeten şol derecelerine qaramadan eden ehli yaxşı amallary puç bolardy. Ine olar bizim öýlerine kitap, hikmet ve peygamberlik beren bendelerimizdir. Eğer olar kafirler bu ayetlerimizi inkar etseler, onu biz inkar etmeyen bir kavmi müminleri olara derek vekil edendir. Yani Allah'ı kitaplara tabin olacak müminler hükmen bolur. Ine olar Allah'ın doğru yolu gönüktüren kişileridir. Sen hem oların yoluna tabin bol. Ey Muhammed, sen olara men muňa peygamberlik wezipamy size ýetirendigim üçin sizden hak tölemeňizi soramaýaryn. Ol Kur'an bütün alem jahan üçin diňe bir öğüttür. Yahudiler Allah şanına layık derecede hormat koymadılar. Çünkü olar Allah hiçbir adama, peygambere, hiç zat kitap inderen değildir dediler. Sen olara ayt. Onda Musa'nın insanlara nur ve doğru yol hükümüne getiren kitabını, Tevrat'ı kim indirdi? Siz onu böyle kağıtlar görünüşünde saklap, behvidinize yarayan käbir ayetleri görkezip, Muhammed hakkındaki köp ayetleri bolsa yaşayarsınız. Size bu Kur'an arkaly sizin ve ata-babalarınızın bilmeýän zatları öwredilendir. Sen olara bu Kur'an'ı Allah indirdi deyip ayt. Soň olar terk et, çümen zatlarynyň batıl batgalyklarynyň içinde oýnap dursunlar. Bu Kur'an özünden öňkü kitaplary tasdikleýän, şäherleriň enesi merkezi bolan Mekke halkyny we onuň daş töweregindekiler azapdan gorkunmagy üçin taňa indiren mübarek kitabymyzdyr. Ahirete inananlar oňa, Kur'ana inanarlar we olar namazlaryny berja ederler. Allah'ın adından yalan toplayandan ya da özüne hiç illi vahiy gelmese de bana da vahiy geldi diýenden ya da Allah'ın indiren ýaly ayetleri menem indiren diýenden has zalim kim bolup biler? Ey Muhammed, sen bu zalimler can çekişýän soňky deminde wagtlary ajal peristeleriň ellerini udadyp olara canlaryňyzy, ruhlaryňyzy çykaryn. Siz bugün Allah hakda hakikat bolmadyk yalan zady aýdýandyňyz, onun ayetlerini ulumsalyk bilen inkar edendiňiz sebäpli irswa edici azap bilen cezalandyrılarsınız diýenlerine ol kafirlaryň ýagdaýyny bir görsedim. Kasam bolsun, sizi ilk başta doğulanyňyzda yaradyşymyz ýaly ahirete hem bize ýalňyz başyňyza gelersiňiz. Siz biziň beren zatlarymyzy dünýä malyny arkalaryňyzyň ýygyna goýup gelersiňiz. Öz yaradylşyňyza Allah şärikler hataplan şepagatçylaryňyzy sizin ýanyňyzda görmeýäris. Kasam bolsun, sizin olar bilen araňyz üdülendir we Hudaý hataplayan zatlaryňyzyň hemmesi sizden ýitirim bolandyr. Taqiq Allah dänäni, tohumy, agaç çykarmak üçin şänikleri ýaryp ötdürýändir. Ol ölüden dirini, diriden hem ölüni çykarýandyr. Ine ol hem Allah'dır. Bes, siz imandan nädip öwrülip bilýärsiňiz? Ol säheri iyice garankılığından yarıp çıkaryandır. Ol giycan din çalış, günü ve ayı hem vakti bilmek için hatap ölçek etti. O kudreti güçlü ve ehli zadı bilyen Allah'ın yargıtıdır, nizamıdır. Ol Allah, yerin ve denizin tümlüklerinde size yol görkezmek için yıldızları yaradandır. Biz Allah'ın kudreti hakkında fikir edip bilmek isteyenler için Allah'ın birliğinin delillerini giňişleyin beyan ettik. Ol Allah, sizi bir candan adam atadan yaradanlar. Soň sizin üçin ata biýilini gonulgy, ene gowresine amanat goralýan yer etdik. Biz düşünmek isteýänler üçin Allah'ın birliginiň delillerini giňişleyin beyan etdik. Ol Allah asmandan suw ıgyl indirýändir. Biz ol suw bilen her türlü ösümlik çykardyk. Soň ol ösümliklerden bir-biriniň üstüne çyrmaşan däneler ösürip täze gök nahallar çykardyk. Hurma ağacının şakalarından bolsa aşak tarkıp duran salkımları, üzüm ağaçlarını, bir bölegi meňdeş bolmadyk zeytun we nar ağaçlaryny çykarýar. Olar miwe berip, bişen wagty olaryň miwesini nazar aýlan. Taqiq, bularda iman getirenler üçin ibratlar bardyr. Olar kafirler jynlary Allah şärik koşdular. Aslynda olary ol Allah yaradandyr.
Olar nadanlyk bilen oňa Allah ogullar we gyýlar hem ýönkediler. Ol Allah olaryň aýdan sypatlaryndan päkdir we ören beýikdir. Ol Allah asmanlary we ýeri ýokdan bar edicidir. Eýsem özüniň ýan ýoldaşy bolmasa nädip onuň perdendi bolsun? Ol ähli zady yaradandyr we ol ähli zady bilýändir. Bu siziň perwerdigaryňyz Allah'dır. Ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Ol ähli zadyň yaradyjysydyr. Siz diňe oňa ibadat ediň. Ol ähli zada wekildir, iýedir. Gözler bu dünýäde onu görüp bilmez. Emma ol ähli gözler görýändir. Ol ähli zadyň inçe sırlaryny hem bilýändir. Ähli zatdan habardardyr. Taýyk size perwerdigaryňyzdan düşünjeler, hakykatlar gelendir. Kim hakykaty görse, bu onuň öz bähbidinedir. Kim kör bolsa, görmese, ol hem onuň öz ziýanynadyr. Aýt, men siziň üstüňizde gödökçi däldirmi? Ne şeýdip biz ahyrynda olaryň sen bu aýdýan zatlaryň gow edip bir ýerden ders alypsyň, öwrenipsiň diýmekleri üçin we onu Kur'any bilmek isleýänlere düşündirmek üçin biz aýatlary şeýdip dürli beýan edýäris. Sen perwerdigaryň tarapyndan özüňe wahy edilene tabyn bol. Ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Sen Allah şärik goşýanlardan ýüz öwür. Eger Allah istesedi, olar Allah şärik goşmazdylar. Biz seni olaryň üstünde gorowçy, gödekçi edip goýmadyk. Sen olara eden işlerine wekil, jogapgar hem dälsiň. Siz olaryň Allah'dan başga ibadat edýän hudaýlaryna söwmäň, dil ýetirmäň. Ýogsa olar hem nadanlyk edip, hetden aşyp Allah söwürler, dil ýetirerler. Biz şeýdip her ummaty öz eden işlerini ýaxşy görkezdik. Soň olaryň gaýdyp barjak ýerleri özleriniň perwerdigaryna bolar. Ol hem olaryň eden işlerini özlerine dol habar berer. Olar eger özlerine bir mucida gelse, görkezilse, oňa hökmän inanjakdyklary barada Allah'ın adından çyndanam hatam etdiler. Ey Muhammed, sen olara mucizalary diňe Allah'ın ýanyndadyr, ygtyýaryndadyr diýip aýt. Olara islam mucizalary gelse, olaryň ýene-de iman getirmejekdiklerini siz bilmeýärsiňizmi eýsem? İlki başta oňa muciza inanmaýyşlar ýaly. Biz olaryň ýüreklerini hakykaty duýmady ýaly we gözlerini hem hakykaty görmedi ýaly öwrers. Biz olary aljyraňy edip azgynlyklaryň içinde öz başlaryna goýarys. Eger biz olary isleýşler ýaly perişteler peýgamber edip indersedik, ölüler hem diýrelip olar bilen gepleşsedi we hemme zady açaçan öňlerinde jemlesedik, şonda da Allah'ın islaminden başgaları bir bahana tapıp iman getirmezdiler. Ýöne olaryň köpsi iman getirmegin Allah'ın ygtyýaryna baglydygyny düşünmeýärler. Ine şeýdip biz her bir peýgambere insan we jin şeytanlaryny düşman etdik. Olar aldamak üçin bir-birlerine bedelen yalan sözleri ýetirýärler. Eger perwerdigaryň islesedi, muny hem edip bilmezdiler. Sen olary öz toslan yalanlary bilen ýalgyz goý. Olar ahirete inanmaýanlaryň ýürekleri oňa bedelen yalan sözlere meýil edip, ondan lezzet almaklary üçin hem-de gadanýan zatlaryny, günälerini gadanmaga, islemäge dowam etmekleri üçin bedelen yalan sözleri aýdýarlar. Ey Muhammed, aýt, men Allah'dan başga emin gözleýärmi? Size kitaby giňişdeýin beýan edip inderen oldur. Taýyk özlerine ön kitap berenlermez. Ähli kitabyň alimleri hem onuň Kur'anyň seniň perwerdigaryň tarapyndan inderlendigini bilýändirler. Bes, sen bu Kur'anyň hakdygyna şüphe edijilerden bolma. Seniň perwerdigaryň sözü dogurluk we adalat taýdan kämildir. Onuň sözlerini üýtgedip biljek hiç kim ýokdur. Ol ähli zady eşitýändir, bilýändir. Eger sen ýerdäkilerin köpsine tabyn bolsaň, olar seni Allah'ın ýolundan adaşdyrarlar. Olar gümandan başga da uymazlar. Olar diňe yalan sözlerler. Taýyk seniň ol perwerdigaryň öz ýolundan ağlaşany ören gowy bilýändir. Ol dogry ýoldakylar hem ören gowy bilýändir. Eger siz onuň Allah'ın ayatlaryna inanýan bolsaňyz, damagy çalnanda Allah'ın ady aýdylan mallaryň etinden ýiň. Eýsem siz näme üçin damagy çalnanda Allah'ın ady aýdylan mallaryň etlerinden iýmeýärsiňiz? Ol Allah size çykgynsyz ýagdaýda galan wagtyňyzda biýalaç iýmäge mejbur bolan zatlaryňyzdan başga
size haram eden zatlarını eşkar beyan edipdi. Taqiq, kapırların köpsü öz nebislerinin isteklerine uyup, nadanlıkları sebepli halka adaştırıyarlar. Taqiq, senin ol perverdigarın hetten aşanları ören gow bilýändir. Siz günahının eşkarını da, giylinini de taşlan. Çünkü günah kadanan ol zatlar günahları sebepli hükmen ceza çekerler. Damağı çalınanda Allah'ın adı aydılmadık malın etinden iymän. Çünkü bu malın etini yemek pasıklıktır. Allah'ın yolundan çıkmaktır. Taqiq, şeytanlar sizin bilen söwüşmekler üçin öz yoldaşlarına al hile bilen ters zatları öwredýärler. Eger olara boyun bolsaňyz taqiq, siz hem Allah şärik boşanlardan bolarsyňyz. Ölü wagty diýeldip, insanlaryň arasynda gezmekler üçin bir nur iman beren kişimiz heýde tümlüklerde galyp, ondan çykyp bilmeýän kişi ýaly bolarmy? Ine şeýdip kapyrlary edýän işleri ajaýyp edilip görkezildi. Şeýdip biz ähli ýerlerde hilegarlyk ederler ýaly özleriniň uly günahkarlaryny baş tutan belledik. Emma olar diňe özlerine hile edýärler, aldaýarlar we muny özleri hem aňmaýarlar. Kapyrlar özlerine bir ayet gelip ýetende, Allah'ın ilçelerine veren peygamberliğin meňdesi bize berilýänçe sana hiç haçan iman getirmez diýdiler. Allah peygamberliği kime nädip berjekdigini öz ören gow bilýändir. Edýän hileler sebäpli günah iş edýänlere Allah'ın ýanynda kıyamet günü ýowut azap gelip deger. Allah kimi dogry ýoly gönükdirmek istese, onuň gursogyny kalbyny islama açar. Kimi adaşdyrmak istese hem onuň kynlyk bilen asmana çykmagy finansiýan kişiniň ýagdaýy ýaly gursogyny kalbyny daraldar. Ine şeýdip Allah iman getirmeýänlere murdarlyk, ryswalyk berer. Bu islam ýoly Perwerdigaryň dogry ýoludur. Biz pikirlen öwüt alýan kişiler üçin ayatlarymy dol beýan etdik. Özleriniň Perwerdigarynyň ýanyndaky salamatlyk ýurdy cennet olaryňkydyr. Eden haýyrly işler sebäpli ol Allah olaryň dostudur, himayatkaridir. Allah olaryň insanlaryň we jynlaryň hemmesini huzurunda jemlejek gününde olara. Ey jyn kowmy, insanlaryň köpsini özüňize tabin etdiňiz diýer. Olaryň jynlaryň insanlardan bolan dostlary hem ey Perwerdigarymyz, biz käbirimiz olaryň käbirinden peýdalandyk we bize berilen wagtyň soňuna gelip ýetdik diýerler. Onda Allah, Allah'ın islan wagty geçýänçe siziň içinde ebedi galjak ýeriňiz dowdakdyr diýer. Taqiq, seniň Perwerdigaryň hikmet eýetidir, ähli zady bilýändir. Ine şeýdip biz gadanýan zatlar günäleri sebäpli zalymlary bir-birine musallat edersiz. Ey jyn we ins kowmy, araňyzda size meniň ayatlarymy düşündirýän we bugüne gowuşjakdyňyzy, düşjakdyňyzy duýdurýan peýgamberler gelmedimi? Olar biz gelen peygamberler inkar edip özümize karşı özümüz şaýatlyk etdik diýerler. Hawa dünýä ýaşaýşy olary aldadypdy we olaryň özleriniň kapyr bolandyklaryna özlerine karşı özleri şaýatlyk etdiler. Bu görnüşde peygamberleriň iberilmegi seniň Perwerdigaryň halky gapil, Allahy emirden bihabar bolan şäherleri, ülkeleri nähak ýere helak etmedligi üçindir. Her kim eden işine göre türlü dereceler kadanar. Senin Perwerdigaryň olaryň edýän işlerinden gapyl däldir. Senin Perwerdigaryň baýdyr, hiç sadama täş däldir, rahmet eýetidir. Ol islese sizi ýok eder we sizi başga bir kowmyň dürýadyndan, neslinden ýaradyşy ýaly sizden soň ýeriňize islanny getirir. Taqiq, size wada berilen zat hökmen geler. Siz Allah'ın etjek işleriniň öňüne alyp bilmersiňiz. Sen aýt, ey kowmum, sen näme başarýan bolsaňyz edin, aýamaň. Men hem etjegimi ederim. Allah'ın görkeden hak ýolunda ýörärim. Siz dünýäniň ajaýyp soňunyň netijesiniň kiminki boljakdygyny tiz wagtda bilersiňiz, göz ýetirersiňiz. Taqiq, dalymlar hiç haçan halas bolmazlar. Olar butparalar Allah'ın yaradan ekinlerinden we mallaryndan özlerçe oňa Allah bir pay kefitlediler. Ve özleriniň toplama düşüncelerine eýerip, bu Allah'nınki, bu hem hudaýlykda şäriklerimiňkidir, butlaryňkydyr diýdiler. Bes olaryň şäriklerine butlaryna degişli bolan pay
Allah üçün niyetlenen yerlere sarf edilmek için yetmeyerdi, ulanılmayardı. Emma Allah üçün kesitlenen pay şeriklerine, buğutlarına yetiyerdi, olar üçün ulanılyardı. Oların beriyen hükümleri nehilli erbettir. İne şeydip, ol şerikler, buğutları, şerik koşanların köpsüne öğlerinin qeyb perdentleri öldürmeyi qovu iş edip görküzdü. Bu oların perdentlerini helak etmekleri, hem de İbrahim peygamberden gelen hak dinlerini bulaştırıp bozmakları için şeyle görküzdüldü. Eğer Allah istesedi, olar bunu edip bilmezdiler. Bes, sen olar tostan yalanları bilen yalgıyız koy. Olar şol batıl düşünceleri bilen, bu buğutlara niyetlenen malları bilen ekinler qadağandır. Olar bizim İslam'ımızdan başkası iyip bilmez. Bular üstüne minmek haram olan mallardır deydiler. Käbir mallar barada hem bunu Allah emir edýär diýip oňa töhmet edip malların damaklarını çalanlarına Allah'ın adını aýtmaýarlar. Olaryň bu töhmetleri sebäpli Allah tiz wagtda olaryň jezalaryny berer. Olar ýene de bu käbir mallaryň gowrasyndaky çagalary diňe erkeklerimiz üçin halaldyr. Maşgalalarymyzda bolsa haramdyr. Eger çağı ölü dogulsa, olar erkekler we ayallar munda deň derejede şerikdirler diýdiler. Ol Allah olaryň bu halal, haram diýip ýalňyş hökümleriniň jezasyny berer. Taqiq ol hikmet eýesidir, ähli zady bilýändir. Nadanlyk we düşünjesizlik zerarly ahmaklyk bilen çağalaryny öldürenler we Allah'ın öýlerine nesip eden ırskalyny Allah töhmet edip haram hadaplanlar taqiq dogry diýana uçuradylar. Olar adaşdylar, dogry ýoly da tapmadylar. Dalwarly dalwarsyz üdüm baglyklaryny, miweleri, dürlü hurmalary we beýleki ekinleri, renki we tagan bir-birine meňdeş we meňdeş bolmadyk zeytunlary we narlary ýaradyp ýetişdiren oldur. Olar miwe beren wagty miwelerinden iň, hasyl ýygnanýan wagty hüşürni berin, emma isrip etmäň, taqiq ol isrip edenleri halamaz. Mallaryň hem käbir ýük taşıyan, käbiriniň ýüňünden we çöpürinden geyim tikilip, düşük dokolyan edip yaratdy. Allah'ın size beren ırkalından iň, ýöne şeytanyň ädemleriniň ýygyna düşmäň. Taqiq ol siziň äşkär düşmanyňyzdyr. Allah goýundan 2, geçiden 2 edip 8 jübit mal yaratdy. Sen olara aýt, Allah 2 erkegini haram etdimi, ýa-da 2 urkoçdyny, ýa-da 2 urkoçy malyň gowrasyndakylar haram etdimi? Eger dogurçul bolsaňyz, bilime we tejribe dayan habar beriň. Allah düýeden 2, sygyrdan hem 2 jübit yaratdy. Sen olara aýt, Allah 2 erkegini haram etdimi, ýa-da 2 urkoçdyny, ýa-da 2 urkoçy malyň gowrasyndakylara haram etdimi? Ýa-da Allah size bu zatlary gadagan edýärkä, siz şaýady bolmaňyzmy? Eýsem nadanlyk edip, insanlary adaşdyrmak üçin toslan ýalanyny Allah'ın adından aýdýanyndan has zalim kim bolup biler? Taqiq Allah ol zalim kowmy dogry ýola gönükdirmez. Ey Muhammed aýt, maňa wahy edilenleriň arasynda Kur'anda bir kişiniň iýan zatlarynyň arasynda läş, damakkan, nejisligine hiç şüphe bolmadyk doňuz eti ýa-da Allah'dan başgasynyň adyna damagy çalynan maldan başga haram edilen zat tapmaýarmy? Emma kim çäresiz galsa, özgäniň hakyna el gatmazdan hem de derurlyk çägini geçmezden bulardan ip biler. Taqiq seniň Perwerdigaryň bagyşlaýjydyr, rahim şepagatlydyr. Biz Yahudilara goýundan, geçiden, sygyrdan başga ähli toýnakly mallary iýmegi haram etdik. Sygyryň we goýunyň guyruklaryny, naky ýağlaryny we iç ýağlaryny haram etdik. Ýöne içegilerde bolan ýa-da süňklere ýapşan iç ýağlary haram etmedik. Hetden aşandyklar üçin olary şey dip jedalandyrdyk. Taqiq biz dogurçuldyrys. Eger olar seni ýalançy hadaplasalar olara, siziň Perwerdigaryňyň merhemeti giňdir. Onuň azaby günäkär topardan gaýtarylmaz diýip aýt. Allah şärik goşanlar. Eger Allah islesedi, bizem ata-babalarymyzdan Allah şärik goşmazdyk. Hiç bir zady hem öz-özümizden haram etmezdik diýerler. Olardan öňküler hem täbidiň azabymyzy dadýançalar, peýgamberlerini ýalançy hatapladylar. Aýt, siziň ýanyňyzda, eliňizde bize orta goýup biljek anyk maglumatyňyz, belli bir deliliňiz barmy? Siz diňe ýalňyş çaklama uýýarsyňyz hem de diňe ýalan sözleýärsiňiz. Aýt,
iň anyk delil Allah'nınkydyr. Eger ol istesedi, elbette siziň hemmäňizi dogry ýola gönükdirerdi. Aýt, hani taqiq Allah şunu ýokarda agdalan 8 baş haýwany haram etdi diýip tasdikleýän şaýatlary getiriň. Eger olar yalan ýere şaýatlyk etseler, sen olar bilen bilelikde şaýatlyk etme. Biziň aýatlarymyzy yalan hataplanlaryň, ahirete inanmaýanlaryň hem de buutlaryny öýleriniň perwerdigaryny deň tutanlaryň isleglerine uyma. Aýt, gelin men size perwerdigaryňyzyň nämeler haram edendigini okap bereýin. Oňa hiç zady şärik goşmaň. Ene ata ýagşylyk edin. Mätäçlik duýgusy gorkusy bilen çağalaryňyzy öldürmäň. Çünki siziň hem olaryň hem yrzykalyny beren bizdir. Erbetlikleriň äşgärine de, gillisine de golaylaşmaň. Allah'ın haram eden canına haksız yere kastetmäň. Ine akyl ýetirersiňiz diýip Allah size şolary emredýär. Kämillik ýaşyna ýetýänçe ýetimiň emlägini iň gowy şekilde goraň. Ölçegi, çekimi dolu ve dürt çekin. Biz hiç kime güýjüniň ýetýändinden artygyny ýüklemeýär. Bir söz sözläningizde ol garnaşyňyzdan bolsa, diňe dogry sözleri adalatly sözläň. Allah beren ähdi peýmanyňyza wepaly bolun. Allah bulary siziň pikirlenmeňiz üçin emretdi. Taqiq bu islam meniň dogry ýolumdyr. Bes siz diňe oňa uýun. Başka ters ýollara uymaň. Ters ýollar sizi Allah'ın ýolundan daş düşürer. Allah bulary siziň erbetliklerden saklanmaňyz üçin emretdi. Soň biz ýaxşy amal edenlere nygmatymyzy dol bermek, dini taýdan hemmedady giňişleýin beýan etmek, hem de dogry ýola gönükdirmek we rahmet edip olaryň öýleriniň perwerdigaryna gowuşjaklaryna inanmaklary üçin Musa ol kitaby Tewraty berdik. Ine bu kitap Kur'an biziň inderen mukaddes kitabymyzdyr. Biz siz oňa tabyn bolun. Merhemet edilmeňiz üçin Kur'ana garşy gitmekden çekinin. Biz ol kitaby siziň bizden öň kitap diňe iki ümmata, Yahudilara we Nasranalara indirildi. Biz bolsa olaryň bu kitaplary okuýandyklaryndan bihabardyk diýmedligiňiz üçin indirdik. Ýa-da eger bize de kitap indirilsedi, biz olardan has dogry ýolda bolardyk diýmedligiňiz üçin Kur'any size indirdik. Biz ine size hem perwerdigaryňyzdan äşkär delil, dogry ýol we rahmet gelendir. Allah'ın ayatlaryny yalan hataplap, insanlaryň oňa ýönelmegine päskel berýänden has zalim kim bolup biler? Biziň ayatlarymyzdan ýüz öwrenleri, bu ýüz öwrendikler sebäpli biz olar ören elhens azap bilen cezalandyrar. Eýsem olar imana gelmek üçin peristeleriň gelmegine, ýa-da seniň perwerdigaryň azabynyň gelmegine, ýa-da seniň perwerdigaryň kıyamat alamatlarynyň käbiriniň gelmegine garaşýarlarmyka? Seniň perwerdigaryň alamatlarynyň käbiriniň gelen güni öň iman getirmedik, ýa-da iman getiren bolsa da sogaply işleri etmän, hayır kazanmadyk kişilere ol günkü imany hiç hilli peýda bermez. Sen olara garaşyň, biz hem garaşýarys diýip aýt. Dinlerini ýoýup dürli toparlara, akymlara bölünenler bilen senin hiç hilli zadyň baglanşyň ýokdur. Olara jeda bermek işi Allah galandyr. Soň ol Allah olaryň eden işlerini öýlerine dol habar berer. Kim Allah'ın ýanyna hayır iş bilen gelse, oňa eden işiniň 10 essesi vardır. Kim erbetlik bilen gelse, diňe eden erbetligine barabar jeda görür. Olara hiç hilli nähaklyk edilmez. Ey Muhammed aýt, taqiq meniň perwerdigarym meni dogry ýola, hanif bolan, hakka ýönelen Ibrahim'in milletine dinini yetirdi. Ol Ibrahim Allah şärik goşanlardan hiç haçan bolmandy. Aýt, taqiq meniň okan namazym, haç we gurbanlyk ýaly ibadatlarym, ýaşaýşym, ölümüm älemleriň perwerdigary bolan Allah üçindir. Onun hiç hilli şärigi ýokdur. Maňa diňe bu ihlas emredildi. Oňa bu ümmetden ilkinji musliman bolan mendirin. Aýt, ol Allah hemme zadyň perwerdigary ka, eýsem men ondan başga perwerdigar gözleýänmi? Her kimiň gadanan zady diňe özüni degişlidir. Hiç bir günäkär başga biriniň ýüküni günäsini götermez, çekmez. Soňunda hemmäňiz perwerdigaryňyzyň huduryna jemlenersiňiz. Bes, ol Allah size düşen çapraldygyňyzyň hakikatyny dol habar berer. Sizi yer ýüzünde halifalary orun tutarlar edip yaradan, sinek etmek üçin size nygmat berip,
size bir-biriňizden üstün derejeler beren hem oldur. Taqiq senin Perwerdigaryň azaby tiz amala aşýandyr. Taqiq ol Allah bağışlayıcıdır, rehim şefaatlidir.